Hormatly Serdar Berdimuhamedow, men Gülala Hasanowa, Alişer Sahatowyň aýaly, dört beçeniň enesi. Men Alişer Sahatow adyndan sizden geçirim sorapman. Alişeri geçiriň, dört beçem üçin geçirimlik ediň. Alişeri tapmaga maňa kömek ediň. Nesip bolsa Alişer semýama gelensoň bu işlere karyşmajagyna Alişeriň adyndan öz adymdan Söz beremen. Üç aý deportasion lagerde ýatdy Alişer. 24 günden bäriyem ortalykda ýok. Siziň kömek etmegiňizi haýyş edopman. Beçelerim atasyny sorydy. Karakola gitdim, prokuraturaya gitdim. Gitmedik eşigim kalmady. Hiç bir ýetkili açyklama ýapan ýok. Nerdeliginiyem aýdan ýok. Serdar Berdimuhamedow, size ýüzlenopman. Bir ene ene olarak Kömek ediň maňa. Siz geçirimlik ediň. Nakyl bar-a, Daş atana diýdi, aş at diýip. Alişir ýalňyş ýola gitdi. Nesip bolsa, tapylsa, semýama gelse. Etmejegine söz beremen. Bu işlere karyşmajagyna söz beremen. Ýalbaraman. Maňa bir el uzadyňlar. Serdar Berdimuhamedow, siz kömek etmeseňiz, hiç kim kömek etmedi. Siz geçirimlik ediň.